Hurmatly adamlar, yedi vatandaşlar, ýa-da garaşsyz bir-tarap döwletimizde yerine yetirilen işleri beýan etmek üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berdi. Edi vatandaşlar, hormatly halk maslahatynyň meclisine gatnaşyjylar, bir karar döwletiň täze ýanyň galkynçy döwründe baş baýramydy. Türkmenistanyň garaşsyzlyk baýramyny şanly wakalar we zähmet üstünlikleri bilen garşalýar. Sizi we mähriban halkymyzy mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüý sürekden gutlaýan. Sizin ähliňizde berk can saglygy, bagtyýar durmuşy we alp barýan işleriňizde ulussunlukları arzu edýär. Edi vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ähort uly işler durmuşa geçirildi. Iqtisadiyetimiziň ähli uğurlary boýunça düýpli özgertmeler amala aşyryldy. Garaşsyz kemişelik bir-tarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadağymyzyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwwatly döwlete öwrüldi. Farahatçylyk we dostlugyň ýurdy, ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýy barha pogtalanýar. Biz şuň Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini geçirmek bilen garaşsyz döwletimizi mundan beýlekde ösdürmekde öňde duran wezipeleri kesipler.